zatlar giňişdirip aýdyldy. Ýöne men gysgaça aýtýan saňa bir sapak bolsun diýip, ýöne sapak bolmaz saňa men bilýän. Sebäbi tanyýan atly. Senem tanyýan, saňa meňzeşlerem tanyýan, seň pikirdeşleriňem tanyýan. Olar ol neobosnovanny gorky. Güýç ýok öwmizde öz özümiz gorkýas. Şony döwdüler indi bu göni şo gün islendik wagt göçer. Sebäbi olarda indi gorky ýok. Gözüňe döneýin. Netije, netije, netije. Näme netije onuň? Hä, siziň adamlaryňyzy goýmadylarmy? Öz adamlaryny goýdumy Orsýet? Hä? Şoň üçinmi gyýkbagyňyz? Siziň adamlaryňyzy goýan bolsa gül ýaly bolardy, hä? Konstitusiýa çalyşardy. Emma amala aşmardy hiç zat. Syýasy oýnaglar bolardy. Öňki ýetişen kadrlar zatlar arassalardylar. Öz adamlaryny goýardylar waýenada we başga ýerlerde. Sizem o ýagdaýlary başga respublikada döretjek bolýaň öz pikirleriňiz bilen. Bilýär olaň tejribesi. Ýok kesellilikdenem açylýar gorkup hiç ýanyna berseň. Eý gözüňe döneýin. Haçanam şuny Adam birden bil. Adam bolmajak adam adam bolmaýar diýilýärda türkmençilikde. Indi muň adam bolup batdygy şi. Heý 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 heý. Bildirmäni urup goýbereňde bilseň indiki gezek wsýo öz kellesindäki ýalan Ot 3000, 5000 dollar pul bermeli ýurda girjek bolsaň çykjak bolsaň. Göze aýtýan kefimi. 3000, 5000 dollar pul bermeli girjek bolsaň çykjak bolsaň. Birinjisine näme esas bar. Ikinjisine aýtjak bolýan zadym bu taýda parahatçylyk, parahorluk bar diýjek bolýan. Parahorluk bolýa sen şu ýurtda ýok diýjek bolýaň. Ýok hawa. Näli ýokmuşdyk gizlin bar. Hawa. Başga ýagdaýdam. Osam o ýurtlar bilen bi ýurtlary deňeşdirip bolmaýara. O ýurtlar häzir bu prosesleri geçiren aga. O ýurtlar häzir bu prosesleri geçirmek üçin ençeme ýyl gerek. Mümkin indiki asyram az bolsun. Näme diýip ýöň sen? Palança pul berýär, palança. O men Türkmenistandakam aýtýar. Kä ýerde aýtýarlar, baran ýerimde para alýarlar diýýär. Paran ýerinde bir menem aýtdym, öň sen öz işläp ýören wagtyň alanmysyň-a para diýdim. Indem olar-da alýandyrlar diýdim. Ýa aýlyk azmy? Aýlygyň gapdalynda şolar oňa ymtylýar, oňa göz tikýärler. Sistem şon ýaly. Bolýar, o sistemi aýyrjak bolsaň, düzeltjek bolsaň, parany aýyrjak bolsaň, adamlaryň aňyny düzeltmeli birinjisinde. Ýaşaýyş durmuşyny hasam gowulaşdyrmaly. Adamlar pula bagly bolmasyn. Adamlar Watana bagly bolsun, Watanyny söýsün, halkyny söýsün, döwletini söýsün, döwletem halky söýsün. O-da gynansagam, kapitalizm jemgyýetlerde ýa ol jemgyýetlerde ýok, häzir döränak. Dörejek bolsa-da bulara zyýan ýetýär. Sebäbi bular o taýda uruş turuzyp bilenaklar, halga döwletine garşy döredip ulanyp bilenaklar, döwleti halgyna garşy ulanyp bilenaklar, ulansa-da gygyryp başlaýarlar radioçyklaryny, telewizorçyklary bilen, gazetlerine o tapda zatlary ýazýarlar. Näme üçin? Sebäbi öz diktatorlygyny unutsunlar, bilmesinler. Öz ýurdunda näme bolup geçýänleri bilmesinler. Näme üçin Orsýetiň ýa öňki respublikalarda-da propaganda ýok kapitalizme garşy? Ýa radiodan, telewizordan döredenaklar. Emma bular döretýärler propaganda. Radiodan, telewizordan hatda dindar bolsa dinliler, dindarlardan ulanýarlar. O getirýärler mysallary dini sürelerden, aýatlardan, Hudaý beý diýdi, Muhammet beý diýdi, Abu Bekr beý diýdi, pylan beý diýdi, pimizan beý diýdi diýip. Ony şeýtdämi adamlaryň kellesine telpek goýup oturan bar Eýranda. 41 ýyl boldy. Näme boldy arasy? Diňe iňki ýaş oglanlar aradan gitdi. Netije Urdum şalyk 5 million bosgunymyz bar. 5 million ençeme adam ýurduň içinde narkomanymyz bar. Ogrymyz bar, pysgujurymyz bar, jenaýatymyz bar. Her gün maňa naleki geçip barýan ýerde adamlaryň elinden telefony kakyp alýarlar diýýärler. Ýa palan zat, palan zat gidipdän barypdan duz çöregini iýip öýünde soňam hyýanat etýärler. Ýagny öýüne ogurlyga girýärler. Hi normal adam, normal jemgyýet şo bolarmy, şo el edermi? Ine netijesi. Gözüňe döneýin. Emma Türkmenistanda şo ýok. Näme üçin? Sebäbi döwletden gorkulary bar. Milisiden gorkusy bar, polislerden gorkusy bar. Eger şolardan gorkusy bolmasa, şulaň her işi her gaýsy iş ýeridir. Her iş etmäne razydyr. Näme üçin aýtjak bolýan? Saňa ýaşasyn parahatçylyk diýen. Ýaşasyn asudalyk diýen. Şony her gün aýtýan, her gün goýýan. Imomda-da şony aýtýan, ýutubymda-da şony aýtýan, feýsbukymda-da şony aýtýan, ýolda-yzda-da aýtýan, şony gadyryny bilýän. Biz azajygam şu asudajalykda, parahatçylykda azajyk bir bolsa-da ösüş bolar. Bizenjek birentek alymlarymyz, birentek mugallymlarymyz, birentek ýazyjylarymyz käbir işleri edip bilerler. Emma uruş gidip otursa tapawuty ýok, ýaragly uruş bolsun ýa ekonomik bolsun ýa syýasy bolsun tapawuty ýok. Halk hiç zat edip bilmer. Adamlar halky ünsüp otap ozular, otap çekiler. Ondan öti belli bir aýdymçy Muhammet Reza Şajarýan pahyr boldy. Geçen hepdede imanly bolsun, yzy ýarasyn. Döwletiň alyp barýan syýasatyny halamartdy. Başga-başga ýagdaýlary halamartdy. Döwletem ony halamartdy. Emma halk nähili şoň arkasynda durdy? Sebäbi birden ol halk bilen ýaşaýardy. Halkyň arkasynda durdy. Halkyň adyndan ulanmady. Öz şahsy bähbitleri üçin. Ýa aňryk aňyrda Eýranyň onuň bilen gulagyny kesmedi. Pysgujylyk etmedi. Mende faktlar bar. Kandyryndan tut, haýsyndan tut, bankyň ýolbaşçylaryndan, biržaň ýolbaşçylaryndan başga-başga ýagdaýlardan. Men olary goýamak, goýjagam bolamak. Sebäbi bir Türkmenistanyň öz adyna, abraýyna, öz ata Watanyň iliniň şolar şu näme iş etdiler? Indi näme iş edip ýörler daşary ýurduň içinde näme hakynda gürrüň etýär? Men olar bilen şahsy ýa we syýasy duşmançylygym ýok. Gel, şuň ýaly aç-açan oturaýly, gürrüň edeli, men gös-göni ýeke-ýekeden size aýdyp bereýin. Näme üçin özümizi günäkärlämzok biz? Özüňizi günäkärlemeli, özüňiz bilmeli. Puluň bähbidi üçin her zatlar üçin her zat diýip bermeliler. Oglanlar jaň etýärler, aýtýarlar, bu Muhammet adam bolmadymy-aý diýýärler şeýle-şeýle. Menem aýtýan, näme öň adamdym diýýän. Ýa gözüňe dönen o haja giden ýa şoňa meňzeş. Öň adamdymy? Ýok. Öňem bir oýnakdy, onuň öňem bir şahsy bähbitleriň yzyndan gezip ýördi. Gerek bolsa ýeke-ýekeden aýdyp bereýin. Eýrana eden işlerini, Türkmenistana eden işlerini, edip ýören işlerini we häzir bärde-de şony ýaly. Jikme-jik, ýekän-ýekän. Emma men goşuşmajak bolýan, burun sokmajak bolýan. Heý, Muhammet, Muhammet. Muňa-da gowy adam bar diýýän bardyr-da. Elbetde bardyr. Sebäbi iliň, halkyň dilinden, ýüreginden gürleýär. Men şu gorky üçin Türkiýede gul ýanak bolup näçe ýyllap işläp otyryn. Men şu gorky üçin Türkiýede. Gözüňe döneýin, Türkiýede gul ýanak bolup işläp ýörünýäň, balaň pimzan diýýäň, seni satýan diýýäň, palan pimzan diýýäň. Boş gepler zatlary. Indi bardyr, ilçilikdir, köpçülikdir. Öňe Türkiýä ibermeýär, daşary ýurda çykarmaýar Türkmenistan halky diýýärsiň. Indi daşary ýurda çykarýarda däm, o taýda çykýarlar, aňyrda işläp günlerini aýlap ýörler, ýa okyp ýörler, ýa işläp ýörler, başga ýagdaýlar ene-atasyna, doglanyna kömek edip ýörler. Olara-da diýýäň, beý diýip aýtýaň bu kebiňde-de. Hawa, gulçulyk et, pylan pimzan etdi. Näme, indiki Kanadaň özünde Wýetnamdan ýa nemeden ýokmy? Filipinden ýa Yrakdan ýa Siriýadan ýa Irandan haýsy ýurduň adyny tutup ýokmy? Gelip şularyň itlerini aýlap ýörler. Çagalaryna seredip ýör, öýlerini süpürip ýörler. Nämäni ýetirýär bu? Deň hukuklyk ýokdugyny ýetirýär. Sowatsyzlygyny ýetirýär. Bu kapitalizm ýetirýär. Halan wagty gerek bolsa kowup goýberýär. O-da kowulmajak bolup näme morgeç diýilýär, jaýynyň puluny bermek üçin ýa başga ýagdaýlar zatyn mejbur bolup her zatlara razy bolýar. Näme diýýäň sen? Häzir şu şertde şu ýagdaýda ekonomik krizisde Türkmenistany ýa başga respublikalar şu ýagdaýa gelipdir, başga ýurtlara çykypdyrlar. Ine, ýurduň içinde eger iş tapmasalar beý diýýäň, palan pimizan diýýäň. Ondanam krizisem goldaýaňyz. Ondanam bolman sözüňde aýtýaň. Aýtýan kefiň görýäňmi? Eý, eneňiz ataňyza-da pul ibermäň diýýäň. Näme üçin? Ene-atasy pulsuz bolmaly, aç bolmaly, her iş etmeli, döwlete garşy hereket etmeli. O garşylykdan söz et. Dogruja öz ýolbaşçylaryňyň pikirini parsçadan türkmençä terjime edýäň. Amerikanyň radiojygyny ýa-da analyk Azat radiosynyň şuny ýaly pikirleri. Gaýtam pul iber diýmeli, eneňize, ataňyza kömek et diýmeli, olara kömek etmän kime etjek diýmeli. Olar sizi kemala getirdi diýmeli, olar sizi şu güne getirdi diýmeli. E, dogry biz ýaşaýyş durmuş şeýdip dur diýmeli. Siziň janyňyz sag, başyňyz dik diýmeli. Beýdip durman hemme zadam düzeler diýmeli. Bize hemme zat wagtynçadyr diýmeli. Hemme zat her bir adam bir-biriniň başyny alyp durýan nädir diýmeli ene-ataň, doganyňyň, garyndaşyň zadyň. Dogry pikirleri öňe sürmeli. Näme üçin o pikirleri öňe süreňok? Agzyňa geleni aýdyp otyň başga ýeriňden çykýan ýaly. Adam diýilýär-de, sanýan puluňdan utan diýýär. Alýan puluňdan utan diýýär. Puluňdan utanmasaň oglan-uşaňdan utan diýýär. Saçagyň başynda oglan-uşaň bilen oturýaň olardan utan diýilýär. Sizde utanmak haýa diýen zat ýok. Ýöne men aýdyp otyryn aňry-bäri zat diýip, näme diýeýin men size? Gelip oturyp däm gös-göni gürleşsemem siziň ýene aýtýan-a ýaňky şol krokodiliň hamyýalyk ýüzüňiz galyň. Düýäň hamyýalyk ýüzüňiz galyň. Namys etmeýäňiz, almaýaňyz, hä men şu taýda ýalňyş etdim diýip. Men dürli-dürli partiýalaryň ýolbaşçysyna aýdyp otyryn-a. Düýnki ýalňyşlaryňyzy häzirem boýlanyňyzak ýene siz ýalňyş goýberersiňiz. Näme üçin? Sebäbi öň öň Savak özleri terbiýeledi şonuň ýaly adamlary. Iberdiler başga guramalaryň içine. Häzir Ettilaati Iranyň howpsuzlyk komiteti iberip otyr. İçinden içinden ola urýarlar, daşyndanam bula urýarlar. Näme üçin agzybirlik ýok? Bolýa agzybirlik bolsun, şu hökümet alsynlar şular siziň aýtýanyňyz, siziň partiýaňyzam alsyn. Meger jenaýat etmezmi? Diktatorlyk etmezmi? Ýa türmelerimizdämi içini boşarmy? Syýasy ýagdaýlar, hemme meseleler çözülermi? Işsizlik, ogurlyk, pysgujylyk, öýsüzlik, betbagtçylyk çözülermi? Ýok. Öz bir alyp barýan kada-kanunlary bar. Sowet Soýuz diňe şo 75-nji ýyl, 75 ýylda bir dem dynjyny alyp bildi. Dogry, aýtjakka, inkär etjekkä, neftini, gazyny, pagtasyny aňry-bäri alartdy. Emma näçe prosendem gurartdy. Çagalar bagyny tut, mekdebi tut, uly-uly jaýlary tut, uly edaralary tut. Esasy zat parahatçylykdy. Sowet Soýuzynyň Türkmenistanyň serhedinden bir guş geçip bilmezdi. Şunuň ýaly halkyny goraýardy. Türkmenistan döwleti häzir şonuň ýaly. Arada Hazar derýasyndan Türkmensähradan ýara hem ýaragy we hem narkotik bilen Türkmenistana geçjek bolup berdiler. Bilýäňmi? Ýadyňyzda barmy şo? Türkmenistan serhetçilerimiz Türkmenistan milli döwletimiz serhetçileri atdy. Birinem diri tutdy. Soň Ruhani geldi-de, ony äkitdi, näçe sany türmenden, türmejdäkilerem boşatdy. Iki döwletiň arasynda şertnamalar bar, ýagdaýlar bar. Türkmenistan şuň ýaly döwletine parahatçylyga üns berýär, halkyna üns berýär. O ýagdaýyndan aýdyň, diýiň, utanmaň, çekinmäň. Aý näme diýilýän bir aýdylýan zat bar türkmençilikde ölmäkäde aýat okysaň bolýar diýilýärde. Bir diňe bir aýat okamak galdy. Imanly bolsun yzy ýarasyn diýip. Nähili imanly bolsun nähili yzy ýarasyn. Gözüňe sen şeýdip pul üçin her iş edip ýörseler. Agzyndan gelen her zatlary aýdyp ýörseler. Hany ol fakt, hany ol dokument, hany ol esas, hany o bolýan ýagdaý, nähili ol ýagdaýlary çözmek. Bir öýi, bir maşgalany göz öňünde tutup görseň, şonda-da gapma-garşylyk bar. Döwletem şon ýaly. Biz her zat etýäs, her bir ýagdaý bolýar, şu parahatçylyga üns berýäs, erkinçilige üns berýäs, asudalyga üns berýäs, ata Watan il-gününi goraýas, daşyndan hem içinden guwanýas, buýsanýas. Hawa, eger olar guýsansak, buýsansak zat etse, onda biz KGB-niň şpiony, neme, näme diýilýär oňa? Hawa, şpiony, otam ýa-da posolstwa, ilçihana diýip ýörler bular. Ilçihanasyna ýa-da şoň gollama, golladygymyz bolýas, olaň oýnagy bolýas. Eger olara garşy gidibem aňry-bäri her zatlaram aýdybersem, mende-de köp zatlar bar. Aýdybersem, onda men demokrat bolýan, halkyň adyndan bolýan, halkyň tarapyndan bolýan. Gidiň diýilýär türkmençilikde aşyňyz başga ýerde oýnaň diýilýär. Aşyjaňyz başga ýerde oýnaň. Ýöne töleme. Gazanç ugruny tapypdyrsyňyz, gazanç çeşmesini. Ony her nätmeli, gazanç etmeli. Nätjekdä. Başyňyza oň düşüpdir. Az zat däl. Her gaýsyňyz iki sany ýa dört sany aýalyňyz bar. Her gaýsynyň näçe sany çagaňyz bar. Tüweleme, tüweleme. Şoň üçinem bosgunçylyga gelipdirsiňiz. Berekella. Gaýrat et. Heý. Heý. Ga, neme diýýär, gazan gazana ýakynlasa diýýär, garasy ýokar diýýär-de. Pis pis tapar diýýär, suw pesi diýýär. Her kim özüne görä adyny tapýar-da, nätjek-de. Durmuşda ýaşamagam aňsat däl. Berekella. Aý tüweleme. Size orda daksaňam az diýdiler. Tüweleme. Berekella. Ugruny tapdyňyz. Halkyň adyndan, iliň günüň adyndan hem etmek. Ýöne men oturyp ýeke-ýekeden her çykyşyňyza her haýsyňyň ýeke-ýekeden jogap berip bilýän ýeke-ýekeden. Şoň esasynda, öz aýtýan sözüň özi esasynda. Özümden tapma däl. Taryhy ýagdaýda däl, syýasy ýagdaýda däl, medeni ýagdaýda däl. Öz aýtýan sözjagazyň özüni. Ýöne nätjekdä? Guýma gursak bolmasa, türtme gursak neýlesin. Aýtdyň, aýtmadyň bir. Indi siz o galyba giripdisiň, o galypdanam çykyp bilmeýäňiz. Hawa, alýanja puljagazyň sanaň, gowja geýniň, gowja telewizor alyň, gowja ýaşaň, gowy-gowy zatlar iýip-içiň. Berekella. Halgam siziň oýnuňyz bolar. Berekella. Häzirçe men siziň wagtyňyzy almaýyn, ýöne äý men şi diýdim, şi gezek Abu Bekr Bagdady goýdum-da, Abu Bekrem Bagdadyny tapyp bilersiňiz ýaňky nämä girseňiz. O-da gözüňe dönen Yrakda terbiýelediler bula, şu Daeşler ýaly. Bulaňam terbiýelän adamlary bar. Ýene bolaram. Sebäbi olar içki ýagdaýyňyzdan, kemçilik ýagdaýyňyzdan damajyňyzdan turup gepleýändirler. BBC-dem şony ýaly. Radio Ferda diýýär. Azat Radiosy damajyňyzdan kemçilikli zatlar durýanyny aýtýan. Emma şoňa ýol görkezýän nädir? Dogry ýol şunýa şunýaly bolsa şeýtseňiz gowy boljak diýip. Görkezibem bilmerler. Men aýtjak geplerimi aýtdyrsynlar. Men göreýin. Gös göni. Aý hawa-da. Imperializm Amerika diýilýär. Imperializm-de kapitalizm. Bolýa umuman wagtyňyzy almaýyn, kelläňizem agyrtmaýyn, başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Aý ýöne öz ýanymda boş wagtym bardy şu wagt. Bir arada gülmäne, degişmäne zat gerek gözüňe döneýin bize. Gözüňe döneýin alym bilen. Hawa, alymlaram köpelip barýar, tütdürlerimizem köpelip barýar. Aý tüweleme. Bolýa häzirçe hoş sag boluň.